Teşekkür Danyşly Seýit. Owalynda sizlere saglyk ki şeýle bir istij gurap Galkynyş hereketi diýip bir safany ýöritmege niýetlenip bil baglapsyňyz Hudawand sizlere tawfyk we zymnynda dam kuwwat bersin. Teşekkür dostum siziň soragyňyza iki jogap bar. Birinji ku geçen döwrelerde wekil Ýok. Derhakykat ýokdy. Geçen döwrededem şul milletiň üstüne hyýanat bolundy öz türkmenlerimiz tarapdan. Biziň ýaşulularymyzy öz adyna tartyp tähdit etdiler we nifak taşladylar. 12 nefer kandid bir şoraý wlaýata we bar raýymyzam 38 müň raý taşlandy. Bilahyra biz wekil bizden wekil çykmady. Ýani pikir ediň ki bize uly hyýanat boldy. Bul merhelededan Şoraý Hemdastegi Islami Türkmenhaý Afganistan we şahsan özüm şu owaldan tezkire alynýan wagtyndan ta ahyryniki kandidler sabt etýän wagtyna çenli talaşymyz etdik. Ol adamlar ki kandid bolan hemmesi bir marjiden kandid bolan. Mustakil kandid bolan adamlar hemişe özi amada diýýär biz näme diýseň hyzmat edýär. Ol marji ki mustakil dal içerden eger daşardan himaýat bolunyp türkmenleri yza galdyrmak üçin kandid bolup olar şu ýerde wekalatly isleýärler aslynda olar kredit alyp gelýär daşardan. O şekilde wekil boljak bolýar. Betawry mysal sadajasyny aýdaýyn size. Şoraý Hemdastegi Islami Türkmenaý Afganistan min haýsy men mawin Şoraý Hemdastegi Islami Türkmenaý Afganistan 8 ýyla oturyşçylyk welaýaty Balhda geçirdi. O daşarkyny aýtmaýyn, daşary welaýatlaryny. 8 ýyl adam şul kandidler içinde. Şahsen özüm kandiddi munsarif boldum. 8 kandidi 5 kandidi getirdik. 5 kandidi 2 kandidi getirmek üçin talaş etdik. 8 merhele oturyşdyk. 7-nji merhelede bularyň elinden taahhud aldyk. Özleri öz diline taahhut berdi ýaşulularyň näme hyzmat etse meni şularyň hyzmatyna diýip. Ýöne haýd ötenden soň ahyryn merhele oturyşçylygynda kandidler hazır, hazır bolmady. Näme? Biz goýjak gal diýdiler. Bu ýerde bildim ki bular her haýsy bir marjiden kandid bolupdyr. Olar asla wekil bolmak niýetinde ýok. Aýdym size şary hyzmat ba merdum. Ýani merdimiň hyzmatyny etjek bolsaň aýdanyny edersiň. Wagty ki aýdanyny etmeseň sen hyzmatyny nädip etjek? Biz şul faýsala ýetişdik ki 5 kandid welaýaty Balhdan wekil bolup bilmeýär. 35 müň raýymyz bar. Eger 10 müň raýynam ýani iştiba taşlan, gatnaşmadyk hesaplaşsak we satylan raý hasaplasak 25 müň raý. Eger biz hasaplap görsek ýokary raý aljak wekilimiz 6 müň ýa 7 müň raý alar. Iň ýokarkysy. Bawujudi ki pulam ýok, zadam ýok. Hem merdimiň raýyny küýdürjek, hem merdimiň sernewüştini bozjak, hem başga bir duşmanlarymyzadam näme boljak? Ýol açyp berjek. Pes ýaşulularam hemme teslime ýetişdi. Bir rakam etýän adama biz raýam berjekkä diýdi. Bäşi ikä gelse, raý berjek. Bäşi ikä gelmese, raýymyzy berjekkä. Wagtyky kandidimiz wekil bolubilmez ýanak bolsa. Biz raýymyzy küýdürjek däl. Biz raýymyzy bilýärsiňiz ähemiýetini bir milliard dollardan ýokary bilýäris. Ähemiýetini her bir lewde kandidden bir raýymyzyň ähemiýetini ýokary bilýäris. Fes şuny ähemiýetini biler ýanak bir ýere raý berjek. Olar kim? Olar kim? Bigana millet bolsun, fark etmeýär. Hatda paştun bolsun, täjik bolsun, hazara bolsun, özbek bolsun, ol nefer kişi raýymyza ardyşy boljak bolsa, şoňa raý berjek. Häzirki durumda şul baş kandidi kişi ýaşulynyň hem gepini etmän, milletiň hem tesmiminde durmaz ýanak bolsa bir raýa ki näme kişi raýdan bärki zadam ardyşy ýok şular. Bir sem bolubilmeýär. Jüz özi ki olar merdiň raýyny küýdürmege kandid eder. Halkyň raýyny küýdürjek, Sernawuşdy milleti ki şoraý wlaýatyda nä rakam eden bolsa şo rakam etjek. Üç sany wekil parlamanda bardy öten döwrede, üç sany wekilimiz. Şol üçem birem bolup bilmeýär şol döwrede eger tesmim şu rakam bolsa. Biz şu bilenden gulam merdim bolup otyrys, häli wekil bolamyz ýok. Kandid edenden gulam merdim bolup halkyň agzynyň gepini geplejek bolsaň, wekil bolarmyň sen? Ýa-da gara köýnegiň üstüne ak köýnek ak zady giýen ýaly ak şol garanam aklajak bolýarlar. Ýene mustakile kimiň ýetibary bar şunda? Bawar ediň beriňize bir biriňi aýdaýyn. Bir özbek bir türkmene raý bermeýär. Şol ki jümbüşden kandid eden bolsun şol türkmenimiz. Bir täjik arap türkmene raý bermeýär walaw ki şol türkmenimiz jemgyýetiň dogany bolup kandid eden bolsun. Bir paştun bir türkmene raý bermeýär walaw ki şol adam paştunyň dogany bolup ýaznasy bolup kandid eden bolasyn. Ýöne siz başgalara raý berjek diýorsiňiz. Men berjek. Men şoňa fark berjekkä. Wagty ki wekilim bir raýa bilen bir raýym bilen bir raýym bilen ýed raýym bilen 35 müň raý türkmen bilen wekil bolup bilmez ýene bolsa şu bir raýy berjekkä. Teşekkür. Sag boluň.